hava Oğlum yasa kaçamıyor var Sırvay dolu dey hava Hava olsa şey yatmaz O şey alemden unutmaz Öpüşlükün hiç işitmez Barvay dolu deyim hava Senin gayrı yarım yoktur Senin gayrı yarım yoktur Barvay dolu deyim hava Ah yarım Senin gayrı yarım yoktur Barvay dolu deyim hava Necep Arşy aýdyp taýda oturan wagty bir geliniň pysyrdyp geçip, şol gelde garap özüniň näzli gelindiň aýdymyny aýdýar. Edebiyatçy bagşlarymyz bu aýdymy öz boluşlyk ýeňde ýerine ýetirýän bolsalar, käbir bagşlar bu aýdymy mandaş, damany ehende aýdýarlar. Aha taqiqi bu aýdym ustad bagşlar bu tarapyndan eni diýen halk sadynyň bir bölümi esasında ýerine ýetirilýär. Sadyň heň aýratyllyklary aýdymyň ideýa mazmuny bilen bir jan bolup jebitleşýär. Aýdymyň sözünde, sadynda hiç näme aqul zat duýulanok. Dinleýijilerimizden eň söýgüli aýdymyna öwrilen bu aýdym, ençeme bagşlaryň uly höwet bilen joşup aýdan aýdymlarynyň kataryna goşuldy.
Saat bolup oyna pülmüdüm arman tepkin ağırlıydım. Ay hemedana burguyu var, şekerin şekerin koku var. Bir gelin yay böler var, arman tepkin ağırlıydım. Halk bilir bilir, kumanım bilir ha. Yüzünüzden elim bilir, arman tepkin ağırlıydım. Başımda sarmalı kefirim ağladı ha. Sinhan fıçıda ağladı, arman tepkin ağırlıydım. Sinhan fıçıda ağladı, varım sinhan ağladı, arman tepkin ağırlıydım. Geçmişimizin meşhur halifalar tarafından döredilen soňur mazmunly, işerin aýdymlar häzire bu deçelli öz gymmatly sarpalaryny saklap gelýärler. Çeter dilde ýazylan şahirane seterleri okan ýa-da eşiden zehinli bagyşy hiç bir farky oturmaýar. Bagyşy adamlarymyz şol çeter hemde akylly şagyrlary sağa salmak üçin türkmen mukamlardyr halk saalaryna ýüzlendirler. Berkeli çokay, uçuradım, näler göründi, ene Kızılınca ýa-da bir-birinden sysyrymly giden bir wakalar toplumyny netis sazdyr bilen ýa-da halk saalarynyň aýdyna gelýän döwlegini aýdym üçin ustadlar ulantyrlar. Kızılınjyň aýdym edilip aýdylan döwlegini bagyşlarymyz Ejep oglum Desan Naqy Qurban bolýan diýen sokar bilen bir galyba tanmagy başarypdyrlar. Bu aýdymyň sady bilen söýleri goşulyp biçebilipde bir owaz bolup ýanglanýar.
Arım hüznünü yakar ya şeyleri Yedip Allah'ın kırlışı adına ha ha ha. İlkinci novatda ansamblın başçısı Mäne Gara bir näse aýdmaýyp berýär. Oňa saznar diýerler kırjak çar Allah'dır diýilen du tarty tağın tağany. Halk aýdymy yannym.
yar hatırır kıyana yar. Benim hoşum hali. Ya benim hoşum hali. Yapmayı kolay. Ha ha ha.